dilemek hakta. Birinden bir zat istemek, dilemek hakta. Bir adam özünün kudreti ba, kesbedip bilye, işlep bilye, yine de birinden çörük dileye. Bir mesele. Bir adam ma özü eciv işlep başarmaya ya işleyeni içerisine yetirip başarmaya. Bir mesele. Yine biri bir adama ağır yük düşüptür. Ağır berge giriptir. Ağır fakirçılığa düşüptür. Odal malı ba inni birden düyüp garip boluptur. Ine bir de bir mesele çare tapmanı dilenmeli bol yer. Bir gecede inşallah Allah koklediğinin hizmetine de yetirir inşallah. Hak Resulullah aleyhissalatu vesselam aydiyar la yenbaghi lil mu'min en yudilla nefseh. Müslüman adam özünü horlamasın niptir. Müslüman adamı gelişmez özünü horlasın, har etsin, özünü küçeltsin. Bunu Resulullah aleyhisselam giyinlikten Müslümanlara aydıptır. Tekebbürlük değil, tekebbürlük edip, pispelçilik edip o gurrunlar değil. Ama bir yerlerde sen yüzün küçülecek bolsa, özün horlama deyiptir Resulullah aleyhissalatu vesselam. Ve kâle sallallahu aleyhi ve sellem İnna Allah Teala yubghidu s-sâilel mulhif. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aydıptır. Allah Teala yokuş veriye dilekçi de ilerlep savulanak. Şu dilekçiliğin Allah alamayan deyiptir. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aydiya Allah Teala yokuş veriye dileğinden basıp utandurup alacak boluptu. Huday onu halamayar, yokuş veriyer deyiptir. Elbette birinin hakkı olmasa, birinin hakkı var, zor bariye, ol hakkın soramalı. Erkek doğanın hakkı var, hemkarının hakkı var, müşterisinin hakkı var, furuşende de satanına bir mal satanın hakkı var, mal satın alanın hakkı var, ayallığının erkek doğanın hakkı var. Ya beylikli Müslüman doğanın hakkı var. Hakkı var, görürünü değil ha bu görürün. Bu görürün hakkı yokluktan, yüzünün yırtıklığından dileyer, görürün şol. Allah şunu halamayar deyiptir. Ya mesela yeni bir yer bu görürün değil, dikkat edeyin, hamana sahabalar arasında, Peygamberimizin yarlarının arasında, ya İmam Azam Ebu Hanife'nin zamanında hevri kova adamlar varmış, hevri kova adamlar. Birinin öyüne varanına bir içerisi un ya imeğe naharın var mı diyermişler, olur da biginyenmişler, hoş olyanmıştıklar. Neymi biliyer şu geliyen adam, birime acıqıp da onun öyünde pişirilen nahar var mı deyip aytyan adam mı, furruluktan, bihayalıktan, karın doyuracak bulup aytmayarlığını bilyenmişler. Olur yüzünün suba adamlar, yönü dostu olansan, Huday için dostluğunu bilip ikisi de birinin yüreğinden havarlı, çaycadın ba mı, suğun ba mı, pişirilen naharın ba mı, bu üründe hilaf-ı şeriat değil, Allah'ın yokuş veriyen zadı değil. O cüre olsa ol Allah'ın kov veriyen zadı. Çinançı İmam Azam Ebu Hanife'nin zamanında ya anırrakta sahabalar Peygamberimizin yarlarının arasında çın iki dost birinin öyüne varanına yemeğe naharın ba mı diyenmişler. Olur da hava teyar, öyle yetişecek zat deyip ikisi de yürekleri birbirinden hoş, ikisi de yüreklerinin bilye, şibbi hayalıktan, kaydalıktan, yüz yırtıklıktan, karat her yerde gayrının doyurmalardan değil. O yağdaydı olsa onda işgali yok. Çın dostun olsa ve herhal meseleni kamile değilin, hakkın bulunmasa, öz müdam gülüşüp duran yüreğinin tarafın narahat değil, belki hoşluğunu bilen dostun olsa, ya da helak bulup bariye, ölüp bariye, onun da işgali yok. Üstüsünü dilep durmak, ölüp bariyen olsa. Men canım çıkıp bariye ha deyip üstüsünü aysa, bununla da şeriat işgali yok diyer ve Allah yokuş veriyen hilinden değil. Yine Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın umumlukta bir aydan sözü oldu innişi. Allah Teala yokuş veriye, üstüsünü dilep, ilerlep, utandurup alacak bulayan adamı, inni şuurun mada, şuurun gel,
İmam Azam Ebu Hanife şagirdleriyle otiqa bir meselenin üstüne ara oqlaptırlar. Ey cemaat qadrın bilin, bular derman, ilm ve ilminde kökleri ol çeşmenin başını gurrun edilen zatlardır. Näme gurrun? Bir yerde dehret qılmana su yok bolsa, ol yoldaşda o oturan adamda da su bağ olsa, hamana sen musafiratda. Yani Ebu Hanife, İmam Azam ve şagirdlerinin arasında orta oklunun mesele haşı. Bir yerde dehret qılmana suun tükünüptür ya yok, al qaytmansın. Yani olorda su bağ. Ve şeriatta Allah yokuş veriye birinin bir zat dilep durmoğu. Aya şundan barıp dilep su alıp dehret qılmalı mı? Ya teyemmüm edamalı mı? Şehadde gurrun etittirlerdi. Ay dilep yürmüllel makam teyemmüm etip koyvereyli mi? Ya şundan bir dehret suun bağ mı? Su caz versen ben bir dehret qılsam diymeli mi? Fiqh Hanafi'da su diyanın, su içerim su, dehret su bir ilunun içinde insaniyette bir dökülüp duran, berilip duran, bir paylant duran, bir akıp batan zat bolansın, su dilamalı, su dilanın menen horlanmayan, yüzün küçülmeye deyip Fiqh Hanafi işi netican alıyor. Bir dehret su cadın bağ mı diyamalı deyiptir. Hop, onu da şu meselenin üstüne İmam Azam Ebu Hanife'den bir rivayet bağ, men hizmetinde getireyim. Men bir mukaddime ilm deyip hizmetine de yetirtdin cemaatla. Tam mesele kamil olur yani. Ta bir mudam gelip elhamdülillah şirket etdiğiniz haklınız, ilminiz giyinrak olur yani. Din ilminden haberli olursunuz yani. Ve amma ala takdir galabati zanni adam al-i'ta فينبغي أن يحل التيمم بدون السؤال وهو الذي ذكره في الذخير عن الجساس أنه مذهب أبي حنيفة رضي الله عنه. حتى أبو حنيفة دنش رواية تولبتر. Ay ol adamın bolup duruşa su vermene gelişen aqdaytdisen teyemmüm edağı diyen rivayette bolup durdu. Näme? Ay ol adamın bolup duruşa su vermene gelişen aq barsan sen utandırjağın men diýär diýsen teyemmüm edağı diyen rivayet bolup durdu Ebu Hanife'den. Şagirdlerinin Ebu Hanife'den rivayet için eşitlik diyen şagirdleri vardı. Yani şehadde İslamiyette dinimizde Müslümançılık bir tekbirlik gurrun değil. Müslümançılığın vecihesini, avrayını, yüzünü saklamakta şeriatta gurrun olurdu. İnni geleylin asıl gurrun üstüne bir mukaddeme oldu. Ilm ve hakıl şeriatta giyinilmeden çürüm. İnni geleyli asıl gurruna. An Enes ibn Malik radıyallahu anh. Yetimce oğlan olup Enisi Resulullah'ın hizmetine koyun, oğlulluktan ta Resulullah aleyhissalatu vesselam dünyadan geçiyanca hizmetine olan beyik sahaba Hazreti Enes radıyallahu anh. Hatta bizim mezhep başımız Ebu Hanife de görüttür şu sahabanı. Hazreti Enes radıyallahu anh. Ol aydiyar bir gün Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın mübarek huzuruna otirdik. Bir adam, bir cavan dayo adam geldi. أتى النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم يسأله Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'dan ya pul ya iyiviçki dilaptır. Ya Resulallah men bir fakir adam bana yemek içmek ya pul ya arfa buğdayın olsa ber deyiptir. فقال صلى الله عليه وسلم أما في بيتك شيء Onna canı ol sen öýüňde bir zat barmy ya taptaqır mı deyipdir. Onna olay deyipdir. Ya Resulallah men öýümde iki zat bar deyipdir. Çynnan fakirmişdik ha benne. Çyn garyp adammışdyk. Men öýümde iki zat bar. Hilsun nalbasu ba'dahu ve nabsutu ba'da ve qa'bun nashrabu fihi min al-ma'. Onna beraber biz va malafa va yarsyny etegimizde düşýär, yarsyny üstümizde aýlýas deyipdir. Bir de bir qapçaz var, şondan su içýäs, ondan başga zadym ýok diýipdir. Bir malafa, bir biz parça var. Şoň ýarsy etegimizde, ýarsy üstümizde, bir de bir su içere qabym bar diýipdir. Agaçdan başga zat ýok diýipdir. Qala sallallahu aleyhi ve sellem itini bihima. Ha şol palasy, şol biz, şol malafaňy bir de şu qabyny su içýän qabyň diwanjyny getir diýipdir. Oham ol yortup gidip getiripdir ikisini.
Gel ya Resulullah deyipdir. Indi öýünde zat kalmadı. Hem hak Resulullah aleyhissalatu vesselam ellerini alıp, her gaysın bir elini alıp, Medine-i Münevvere'nin bazarına aydıptır. Men yeşteri hadayn, men şu ikisini satacak, alacak adam var mı deyipdir. Bir ağaçtan livan, kâfe cam, ve bir de malafa. Kâle raculun ana âhuduhuma bi dirhem. Hem bir adam aydıptır, men bir dirhemi alayın ya Resulallah deyipdir. Hem Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aydıptır. Men yezidu ala dirhem marratayni ev thalâthen. Muzayede koydu diğerleri bir. Bir dirhemden artıkmaz alacak bağ mı deyiptir. Yeni bir gaytar. Bir dirhemden artıkmaz alacak bağ mı deyiptir. Yeni bir gaytar. Bir dirhemden artıkmaz alacak bağ mı deyiptir. Hem bir adam aydıptır. Ya Resulallah men 2 dirhemi alayın deyiptir. Taraf mamılı etmeke, tarafa söz vermeken muzayede koysun bolyandır. Men hamanışını mümtümeni bir tümeni 1 milyon tümeni alacak diyen ma artıkmaz alacak var mı diyemalı. Ama söz ödünden sonra vədileşinden sonra mı vədə qaim durmak o bir mesele öz yerine gurrundan çıkmaylı. Bir adam aydıptır men 2 dirhem alayın ya Resulallah deyiptir. On Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şondan 2 dirhem alıp yankı palas malafasını ve bir de kase su içen bertir alıptır. 2 dirhem de mübarek eli bilen alıptır. Homol yankı adama beriptir 2 dirhemi ol fakir garip adama gel bir 2 dirhem de sen deyiptir. İşteri bi ahadihima ta'aman fanbudhu ila ahlika ve işteri bil ahar qaduman fa'tini bih. Onun 2 dirhem eline düştü deyiptir. 1 dirhem menine buğday satın alarsın ona öyüne akıt deyiptir. O 1 dirheminin bir palta teber palta satın alarsın demircigini 1 dirheme sat yanmışlar. Sapsız demirini. Şunu satın Allah gel yeni min yanıma deyiptir. İnni ola adam qarib adamın öyünde hiç sat kalmadı. 1 dirhemine buğday allı. Hem o 1 dirhemine de palta allı. Sapsız hilini. Buğday öyüme akıttım yine bir de paltan demiri deyip mübarek Resulullah aleyhissalatu vesselam'a getirip verdir. Feşedde fihi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem uden biyedihi şerife. Mübarek eli bilin yankı palta sapkı kıptır Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Anı barik yaxşı vurup qaimlap hem aydıptır gel bir de qav palta deyiptir. Cemaat dikkat edin teberrük okuyup verin Resulullah'ın şuna aydan sözünü. İzheb fehtatib ve bi'a ve la arayenneke 15 yevmen. Gel oğul bir de palta deyiptir. Gidersin odun çafarsın, odununu satarsın, on meşhunu siliysen iştahda bir kar göremeyin deyiptir. Bismillah oğru deyiptir. Odun çaparsın, satarsın, ve la arayenneke 15 yevmen. On meşhunu siliysen iştahda sen gidip birinin görmeyin deyiptir. Gidiptir, odun çaftır, satıptır, odun çaftır, satıptır. Hem Resulullah aleyhisselam on meşhundan son geliptir. Ne ettin deyiptir. Onunla ya Resulallah 10 dirhem kazandım deyiptir. Bir miktarına eginmeş aldım deyiptir. Bir miktarına iyi biçki aldım deyiptir. Öyüm bolçuluk boldu deyiptir. Fakale sallallahu aleyhi ve sellem hâzâ hayrun leke min en teci'e vel mes'eletu nuktetun fi vechike yevmel kıyameh. El hadis ravahul imam Ebu Davud ve gayruh. Ey canı oğul deyiptir. Sen şu edin işin hem dünyana avrayına qawy hem kıyamatına qawy. Sen bir işlep dayo adam, işlep bilyen adam. Eger şeyittirmeni, işlemeni dilenip bir zat alanmalsan kıyamatta yüzün kiçilip yüzünde besbelli bir horluk bolacaktı. Halk seni görününü bilecek. He bir dünyada mesleğine dilenyen adam daha deyip yüzünden belli olup duracaktı deyiptir. والمسألة نكتة في وجهك يوم القيامة والمسألة نكتة في وجهك يوم القيامة والمسألة نكتة في وجهك يوم القيامة mesleğine dilenenin yüzünde bir küçüklik horluk nokta olup duracak diye şu nokta dediği bir tor ulamalaydır nokta manada biz nokta diyemeyiz mi karalıp duruyor besbelli oluyor. Alamat bolup duracak kıyamatta senin görellerini her bir mesleğine dilenen adam ha deyip belli olacaktı. Mının qawy oldu deyiptir.
ine Resulullah aleyhissalatu vesselam ummatını işlep yetirip bilecek adama irşad edip yola salan meselesinin biri bolly. İmanlı Müslüman adama ola kon görüründür. Ini iki mesele qally. Haýsy mesele? Inni biri wa işlep yetirip bilecek däl, biri wa üstüne bir agyr ýük düşüpdir. Dünýäň aýlawdalawy bilen birden bergiler düşüpdir. Ini ikisinin de jogabyny göreýliň. Şeriat-ı İslami'de näme aýdýar? Emma bir adam agyr üstünde ýükü ýok, bir bergi, bir afet, bir betbiyari üstüne düşüp ojuruk däl. Ýöne özi ulaqan adam ya ýaş oglandy bolsa çyn meriz işlep ýetirip bilenak içerisi kan hanabadany saklapdy. İhtiýajy we halkyň kömegine. Onda bir neçe şerti var diýipdir. Tamam mezahipde, tamam ulamalar, tamam İslami ulamalar aýdýar, şoň şerti tarafy utandyryp üstüne dilemeler. Bir märekede aýdyp diläýin, o da utanyp bersin diýmeler. Men märekan üçin naýsam, o utanyp çäresiz bermeli bolar. Onu hamana ustadynyň ýanyna aýdaryn, ýa piriniň ýanyna aýdaryn, ýa hanawadasynyň ýanyna aýdaryn, o da utanyp bermeli bolar diýip, o ýagdaýy bolmaly. O üstüne asılıp durmaly. Şo şertle bilen bolsa, onu aýtsa bolar diýipdir. Men aşjyrek içerim kan hanawadatyny saklap dun, işlep de ýetirip bilemek, ýa işlep bilemek, ine men şitýsli olurma diýip. Ey cemaatler, men ahyrda bir gurrunlar aýtjakdym, häzir ştada aýdaýly. Hudaý üstüne iş düşen adamlara Hudaý kuwat bersin. İçerilerini bir tuvar hanawadalar saklayan adamlara Allah ýaşaýyşlaryna bereket bersin. Hemmemizde agallym dua etmeli. Çün bir zaman bir adama bir agyr ýük düşýär. Agyr ýük düşse näme? Oň inşallah işler gurrun gelýär. Bir adama müşkil düşse, ya fakirlik bolsa, ya kan hanawadan saklap beren bolsa, hewer az ýerde bolýar mahallesinden, şoň töwreginden bir adam tapylsyn, ogrynça kömekleşip dursun. Yani açık gurrun edeýliň, her kim bilmenşik bolýar. Näme diýip musulmançylykda her kim bilmenşik bolmaly. Yoksa bir adam biz görýäs hor dälmi? Ya kan hanawadan saklap duda, şonu birimi ya karmendi, ya kasibi, ya kargeri, ya mollasy, ahuni her gaýsy bolsun. Ya sawatlusy, ya düşümlisy, bilýär da şoň hordony baryp aýtmaly, sen öz dilin meňe horluk diýmeli. Ben özüm mahallede 5-6 nefer bilen, şu töwrekde 5-6 nefer bilen oturup inşallah hal eder, özüň kiçiltip ýürüme diýmeli. Çyn musulmançylyk şähetde bolmaly. Bu ulukun agyr zat däl ki işi. Hazreti Seyyiduna Ali radıyallahu anh bir zat dik gelse Beytül Mal ihtiýaryna müştikde halife wagtynda. Aýdyp ýörme diýermişdik, ýazda goýagy diýermişdik, ýüzüň kiçiltme özüň utandyrma diýermişdik. O da üç tribuna kan aýdylan görüňdir. Adamlara hormat goýýanmışdyk. Maňa palan zat gerek diýip özüň utandyryp berme diýermiş. Ýüzüň kiçiltme, adam biriniň bir zat dilendi horlan ýa ýüzüň kiçilýär diýermişdi. Ýa barmagy bilen ýere ýaz, kagda ýaz öňde goýagy diýermiş. Men şeýle müşkilim ma diýdi. On bir müşkillerde ey cemaatlar, her kim öz mahallesinde çözülmeli. 100 kilometrelik yerden iştak gelse, o kim yerden kömek edilmeli ona. Falan ovadan gelýär da amana. Men şeýle müşkilim ma diýip. O her kime aýdylsa, hen owasyndaky adamlar diýilmezmi? Hen mahallesindäki adam, hen owasyndaky sawatlusy, hen owasyndaky düşümlisy, hen owasyndaky dünýäň siýasatyna nazar berip oturan adamlary, hen owasyndaky hakylly, hen owasyndaky her türlü düşümli adamlary, toyun toylaşýarlar, ýasyny ýaslaşýarlar, hen ol adamlar. Ýafatça sadaka düşecek wagt şolaşyp, sadaka sawlanda ýene öýe gitmän görüňmi? O binden müşkil düşende näme musulmançylykda her kim bilmenşik bolmaly. Ohum o pakyerde ölüp biriniň ýanyna barýa, men şeýle müşkilim ma diýip, ohum bärki indi dert eşitip duranma. Dert eşitip duran näme etmeli?
ha diýmeli. Sen beýtip özüň kiçiltme, sen dur diýmeli palanma mahallamyzda ya obamyzda şuradyr, dihyardyr, tahsilkardyr, molladyr, ahundyr, her gaýsy bolsun. Men şoňa aýdyn häzir sen daşaryk çykma diýmeli. Mahallamyzda, obamyzda oturşeýliň, göreýliň inşallah bu aýdýanyň bir aňyrsy palança dämi? Neferi bir 50 000, 100 000 menen hal boljak zat bir diýmeli. Onu etmeyeni, onu maskara edip, onu oynap, sen palan yaňa bar şu taýda 3 milik badyr diýip goýmak günahkarçylyk bolar. Hudaýdan gorksun. Onu oynap goýberýär, maskara edip goýberýär. Özüne sogat gerek dälmi şol adamyň? Öz ýerine girjek dälmi? Özüniň kıyamaty ýokmy? Özüniň hesap kitaby ýokmy? Bar sen palan yaňa bara diýip goýberýär. Näme diýip beýtmeli? Geçen ýyl Kadir gecede de aýtdyk, näçe müň neferiň arasynda. Näme diýip palan yaňa barmaly? Han mahalles badrahim töwrünek adam. Ýekjede ýaşaýan nädir şoň çölle? İlgünniň içinde hal bolmaly zadahim. Her kim bilmänçlik bolmaly, her kim bilmänçlik bolmaly beýtmelläl. Mübarek jeleside oturan, şu sesimizi eşdiýän, hususan jowan türkmen, musulman, merdoglarlar. Şol adamyň çynnyň müşkilligini bileňizden soňra, şon çözseňiz we şon çözseňiz. Şoň müşkilini çözüp, ogluňy şoňy bilen elhamdülillah yükümüz arkamızdan ayrıladı diýdirseňiz. Bir gezekde umra gidip sünnetiň bitiren bolsaň, ömrü tünçäde gitmeseň, bir adamda 100 gaýtar umra gidip gelse, kıyamet görersiň sen şondan 100 beraber sogabyň kändir. İnşallah kıyamet saýlanşyny görersiň. Bir şeriat, bir musulmançylyk, bir garyp gözlemek, bir horlamp duran, bir ýykylyp duran. Kime aýtmaly şu mahal şu öz hüjrämizde biz öz ýanymyza günne 5 nefer ya 10 nefer gelýär. Kagazjygy bilen gelýär, ya özü pakir gelýär. Çyn mätäç ha özde. Çyndan mätäç adam özde. Ya daş yerden ya ýakyn yerden. Amin biziň sualymyz, biziň soragymyz şu musulmançylygyň üstü bilen. Hen şoň ilgünni. Hen ilgünnek sawatlasy. Hen ilgünniň tinnek mollasy, karmendi, kargari, ferhengisi ya her bir musulman dogany. Allah ve Resulullah imanı ba adamlar töwreginde bolmaly ki hemmesi bilmänçlik bolup bar sen palan ýaňa bar diýip goýbermeli. Musulmançylykda bolmaly zat däldir be. Musulmançylykda bolmaly zat däl. Sen otur diýmeli, o pakiriň özüne iý bermeliler. Sen otur özümiz gurruna ders mahallede diýmeli. Şey seni kıyamet günü şol adamlar Allah'ın ýanyna gaty izzet görjekdir. Din aýdýar zady be. İnni inşallah ahirki meseleni aýdyp ohan tamam edelim. Ahirki mesele kim näme görüň boldy? Bismillah. Bir adam bir benne pakire agyr ýük düşüpdir da. Geleýin Rasulullah aleyhisselamyň derman sözü bilen çözeýliň bu görüň. An Qabisatil Hilali radıyallahu anh. Tahammaltu hamalatan fa ataytu Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem es'aluhu fiha. Şimdi mübarek 62-nji ýaşynda mübarek 62-nji ýaşynda gelin kerwennäki adam mübarek Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdy. Mene bir agyr ýük boýun aldım ya Rasulullah diýipdir. Şu agyr ýükümi çözmeden çüreyim senden mal dileýän diýipdir. Agyr ýük näme? Bir mert gowa adammış bu benne. Taýfalaryna, kowmuna, owadaşyna iki kowm, iki taýfa bolup uly uruş bolupdyr bir zadyň üstüne. Bu bennede bir namyskeş mert adammış. Ey dogallam diýipdir, bu uly uruşy ýatyrylyň diýipdir. Bir adamyň kefi kulak asylajak ýa-da iki taýfa uruşjak bolsa, men özüm maldar adam diýipdir. Her gaýsyňyzyň ýaşullaryna hamany 100 diýe bereýin diýipdir. Şu ulukon fitne, şu afetler yatsın diýipdir. Oğlum ila ýakdan çykdym ya Rasulullah, emme şu boýnalynda adam berip bilmedim diýipdir. Maňa kömek etmegiň dileýän diýipdir. Mal dileýän senden diýipdir. Ine şu bir gowa adam ulukon fitne, ulukon afet ýatyrmadan çüreyim, üstüne bir agyr ýük düşüpdir. Derman Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem derman fiz aýtypdyr. Aqim hatta ta'tiyana as-sadaqa fa na'muru laka biha. Onu ey Qabisa sen bir neçe gün Medine-i Münewwerede dur gözleş diýipdir.
Her bir neçe wagtdan bir neçe owalyň zekaty ýygnalyp şak gelýär. Şondan saňa bereýin, sen agyr ýükden çyk diýipdir. Ohum aýdypdyr: "Ey kabisa, innel mes'alete la tahillu illa li ahadi thalatha." Zekatdan, wajibatdan dilijek bolsaň, 3 adamyň biri bolup dilemeli bolar diýipdir. Wajibatyň maňa ber diýjek bolsaň, 3 adamyň biri bolmaly bolar diýipdir. Bir adam bolar sen kıyanyk, ulukon afet fitne yatırmadan çüreyim. İň bäri bulajyk mykdar mal boyun alyp, şu ulukon uruş, ulukon ot, ulukon afeti yatırar diýipdir. Şol adamy yerli yerden wajibat ýygnaşyp, şoňa kömekleşmeli diýipdir. Ine bila bir wurrun diýipdir. Ya bir adam bolar diýipdir. Bagy wa, bustany wa, yeri ýurdy wa, ya mal garasy wa, bir fiil gelýär hemmesin alyp gitýär. Hiç zat ýok bolup tömülip oturýar diýipdir. Şoňa da wajibat bermeli diýipdir. Bir adam maly mülkü känne bolsa, birden bir afet gelýär, bir fiil gelýär, bir ot gelýär, bir afet düşakanyň hemme zady elinden sıfır tamam bolýar, tömülip oturýar. Şayet imany çürükde tapmasyn, müň bir zaruri hajatlary, bir öý, bir zindigi ograr ýaly israf etmänjik düşejigi bir zindigi ograr ýaly oňa da kömekleşmeli wajibatdan berip bolar diýipdir. Ya bir adam bolar, odul pully adam ýanqyýaly, birden işi oňmany, birden bergili bolýardy, şodur şunu zindigi etek düşýär diýipdir. Hom şol adamyň da obasyndan 3 hakylly, düşümli, milletiň derdini bilýän adamdan 3 adam be palany çynnyň halkynyň jekada oýşan bir maldar adam ahim diýjek da. Ha sen nädin ötün ýyl bir palan maşin minýädiň, palan ýer ýurduň mady diýip. Şoň öz obasyndan 3 adam, şoň mahallesiniň 3 ynamly, hakylly, düşümli adam şahat bolsa, hawa palanyňa çynnyr fakir, çynnyň derdi düşdi, birden betbiýary bolly, zindigisini kynçylyk düşakany etek düşädi, oňa arkalaşdan bolar diýse, şoňa da arkalaşamalydyr diýipdir. Şoňa da arkalaşyp, şoňa dilenip ewe düşeniň müşkili ýokdur diýipdir. Ine Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın dirman sözünü şeriat-ı İslamiyda 3 mesele deslaba bir muqaddama, bir dilinmek, bir kynçylyk ýagdaýdadygyny teyemmümüň meselesi bilen açdyk. Ay beramaz, ay suudiysen, hewr şoňa gaşyn ugrajak bolsaň, innamyňda saldyra berse, şol adamdan maksud edilecek bolanda dehre kılmaga, edip duruşundan, ýüdüwünden teyemmüme dagy diýip riwayet bada Ebu Hanife'den. Imam Azam'dan. On bir adam kesbedip bilse, işlemhane daýaw bolsa, zindigisini işlesin diýipdir Resulullah aleyhissalatu vesselam. İşläp ýetirip bilmän, içerisi kän bolsa, oňa da kömekleşseň bolar. Agyr ýük düşen bolsa, oňa da arkalaşy bermeli boldy.